Salam yurttaşlar, iyildeşler, kardeşler. Şu Türkmenistan'da eskerlerimizin horluk görmevi, eğer de şu eskerlerimizi esker yal etip geçtirsek, Türkmenistan'ımızda nähili peydaları olacak. Bu arada kardeşler olup gepleşik ediyes. Söz alacağınız var mı? Gepleşik edip halkımıza yetirecekler bugün. Söz alacağınız var mı kardeşler? Eğer söz alacak olmasa men alayın. Siz tayarlanayan çağınız. Türkmenistan'da eskerlerimiz eskerlige alındı. 6 aya çenli katı ağır e, urulup elindeki pullarını alıp eşikleri yırtık eşik giydirip onları tazesini elinden alıp iyerinden pul gelmese iç taze eşik berliyen nerdir sabundan şampundan hem de daha cübüsünden şey porlanıyorlar Türkmenistan'ımızda. Eğer de şu eskerlerimiz urulmasa, gowy urş talimlerini öwrese, watanymyz üçin hemişe üstümize hop avanan wagtynda taýýarlykly bolsunlar diýip eskerlerimiz esker ýaly edip, gowy iýdir, vitaminli iýdir içirip, arasyjy ýerde ýatsa, gowja ýyrtyk däl öz bedenine laýyk eşikler giydirilse, hormat bilen şular taýýarlasalar, Türkmenistan'ımıza nähil peýdalary bolar. Bunu gözüňize getirip görýäsmi? Ýa-da täze geldi diýip, ene men oglumam gulluk etdi-de Bektaşda. Izinden benim izinden pul barmağından soň ejelen pul soru. O da sormaya onu urup gynap dışın soğuğuna deniziň içinde bilinden aşağı soğuk suda koyup şey horlaptırlar. Başga oglanlara şey horlaptırlar. Ene şular aýagy agyry. Indi bizim üstümizde hop awanan wagtynda şular bizi gorap biljekmi şu eskerlerimiz? Şu eskerlik gutor gelen oglanlarymyz gorap bilermi? Häzirki eskerlikde. Eger de şulary şonýal ezet etmäni, uruş talimini, elinde yarag tutmany, nişana almany, şunu öwretseler, şular her tarapyndanam öwretseler şu eskerlerimiz nähili bolardy? Bir gözüňe getirelim. Ne häzirki Türkmenistan'daki eskerlerimiz hemmemiz bilýär. Yekemen däl ýa-da o däl, bu däl ýa-da Melike hanım däl, Laçyn hanım däl hemmemizden bilýär. Bu arada düşüncelerinizi hökmen eleştirip açıkdyrys yorumlarda yazın. Söz aljak barmy? Taýinlanan Melike Moğolim. Söz alan sada ya Melike hanım söz alacak mı? Nähili? Buyur Merdan Bey. Şimdi Türkmenistan'da bir kaydan deme var. Harbi gorunç demesi var. Bir ulmanma var. Ona da Harbi Ministerlik diýle 40 000 euro aşağı yukarı internetde bilgilere göre 40 000 euro nemesi var. Boşun tanı var. Ondan soň şeýle bir ýagdaý var da. Näme üçin ýaňy aýdyp geçdiňiz da eskerlige baran ýigitlerimizde horlaýarlar. Urupma, sökme, basketme, eziyet verme, bar bilenleri bitenlere, o 5 manat pul opurmak, iyi verme, sen menden 6 ay soň geldim diýip ezmek, şolatlar düýüne seretmek näme üçin? Öküne seretmeler, näme üçin sürgeme? Türkmenistan'da harby neme ýok, düýün ýok, ýa esker şekilde esker ýok. Şöyle seyredýär, ýokardan seyretsek Türkmenistan suwetler nemäniň Rus Federasiýasynyň golasyndaky neme ýurt hökmünde da. Ondan soň
Türkmenistanyň güýçli ýa-da özüni gorap biljek şekildäki harby boşunyň bolmadlygy ýa-da bolmaklygy Rus Federasyonyna nimedir? Ziýan. Biram birinji tarapdan näme ziýan diýdiler? Onuň häzir seredeliň Türkmenistanyň häzirki terror rejimi bar da basyp alan, häkimet basyp alan rejimi. Onuň üçin hem türkmeniň harby düzgün bilýän, urusçylygy güýçli bolan, başarjanlygy güýçli bolan boşunyň bolmaklygy iki taraba da ziýan. Türkmenistandaky rejimi de ziýan, Türkmenistandaky rejimi gollap, gorap, saklap bilen Rus Federasyony üçin ziýan. Näme üçin diýilende harby boşuny güýçli bolan ýurt özerkli bolmana gaty ýatkyndyr. Ondan soň Türkmenistanyň içinde oýnalýan oýunlar oýnap boljaklar. Häzir halka toprak gaýdylyp berilendädir. Rus Federasyony gelenden we sekeni diýilen bäri. Ýerasty ýerüstü baýlyklaryň nemesi satylanda ýani ýurtdaşyna satýarlar, ýa özüň içinde satýarlar, ýa muhtal kitýarlar. Şolaryň şonuň ýaly talaňçylygyň öňüni alyp biljek goşun bolýar-da, goşun, güýçli goşun, talaňçylyk. Ýurdun içinde hukuksyzlygy gerek ýerinde ýerine oturdup biljek, halkyň haky iýilmez ýaly halk ezilmez ýaly gorap biljek goşun bolup bilýär. Şonuň üçin iki tarap üçin hem Türkmenistanda güýçli goşun bolmaklygyň ziýanly yerli ýurtdaşa ziýanlan bolsa, baskıcı rejim için, terör rejimi için, Rus Federasyonu için Türkmenistan'da güýçli goşunyň bolmagy deme bolup durýar. Ziýan olaryň demesine politikasyna ziýan berýär da ters gelýär. Şonuň üçin hem ony senet görüň ofserlerimiň ýa-da serkeldelerim diýen köpüsi okuyan ýerinden eýam 4 ýyl okuyan ýerinden gelip agaýlyk alýarlar. Bu birleşin edilýär. Näme üçin? Para almaklygy üçin. Mudama stresde gezerýärler. Öz etmeli işin etmezýärler. Edip bilmezýärler. Arak, seraba, ýöýte öwretýärler bulary. Alkaş bolmaly. Alkaş bolan adam dinam bolýar. Nemesini mertlik diýen derejesini ýitirýär. Özüni keýp aldyran adam. Mertebe diýilen zat bilen ok. Şol zahil derejesine düşýär-de, herkelde onuň soň özünden ýokardakylardan, birikde ýokardaklardan geçecek gelýär madama, mertebesini saklap bilen ok. Özünden aşagdakylardan, öz orundan aşagdakylardan ezip gelýär. Bu sistematik şekilde edilýär. Onuň eskerlikdäki baskılar, ezmeliler, ýene yurttaşlaryna örük gelýär, sağlygyna seredilmän ýerlerine ýöýte edilýändir. Ýa bu erkek bizde şuat erkek öwrekler, erkekler şolar 2 ýylda döwülýär, nähil döwülýär diýilende adamlyk memesi mesele tepkilenýär. Soň harby eskerlikden beýleki özü nemesine dolanyp baran soň özüne ýa beýleki dolanyp baran ýanky adam neme dilýär, ruhy döwülen adam bolýar. Adalatsyzlyga garşy görüş bilen ok. Jahil çykarýarlar, jahil däl adam bolsa jahil çykarýar. Ondan soň özünden nejizin urmak, gelişmek, ezmek bilen özünden güýçe, fizik güýçi bolsa ýa orun güýçi ýokary bolsa, onuň karşysyna çykyp bilmeýän bir adam şekilde bir ýaşaýjy dörýär. Bu ýöýte edilýändir. Bu nemäň politikasydyr, terror rejimi politikasydyr. Onam kim goldaýar? Rus Federasyonyndan olam goldap durýar. Güýçli bolmagy islemýärler Türkmenistan goşunyň. Onuň üçin biziň ýaşlarymyz ýagdaýda saklanýar. Ýogsa Türkmenistanyň gurbany bolýar. Türkmenistan energetika boýunça
Dünyada dördüncü yerde par diye. Koşun taklamanlarda mümkünçülüğü var. Türkmenistan'ın potansiyeli var diyelim. E, bilimli, yoğurdu bilimli ekmeliydim ve sen var potansiyelim. Yani edilen okları yürüyüş ediliyor sistematik şekilde. Demenin rejimin yürüyüşe alıp barayan işleri bu, kurumaçılıkları yadaydı. Bu işleri ne dedim tanap bilsen ansat edilendiği öyle görünüyor. Nerede ansat edilenler bunu? Kargı koşunun başına bir cahil koyarlar, elinden hem gücünü alırlar. Yani nahil divayden. Reforma getirme riyali adamlar getirip koyarlar, cahil adamlar. O zaman iyi devam et dermanım. Kurmalar, sökmeler, elinden pul almalar, öldürülmeler, ne hak. Öyle geliver bunun. Kinetik gücümüz demek öyle. Fizikada vardır bu kinetik gücü değil. Onun nemesinde devamında geliver aslında. Fayda nemeden bağlanır. Togtayın sonu yine devam eder. Neme men berdan belki şu aytanlığın biraz dördüncü yerde duruyor diyenin demesinin biraz boş geçeyim diyecektim de yöne Melike Hanım elini kaldırdı. Ne Türkmenistan'ı kurcak deyip yaşını seyretmezden mertlerce öne çıkan Zenanımız, ayal doğanımız Melike Hanım size verelim sözü başüstüne. Sağ ol Baharan. Eskerleri men geçeyim. Bizim eskerlerimiz aslında esker adından belli. Adı sünne olur iyi tutup bizim başımızın teci hasaplanıyor. Çünkü olur bizim vatanımızı koruyor. 2 yıl öğünden ayrı gittiler vatanı korumana demek vatan koruyan bizim başımızın teci olmalı. Ya da yani nereden bir nemelerini aydık geçti sebeplerini kim tarafından zatlar Florial şertler dörüdülerini nimer eskerler vardı bilencilerim benim kitani oğul yetiştirdim. Esker olurlar şondan görün işten zatlar maydık vereyim. 6 ay o 6 ay olan belli nemesi var. Süreç sol aralıkta da edecektir. Yalar urup kıynap yönü. Ondan son tayagit bir onların 2 yıl sürer tayagit bir onların ama tehel koşul krak olsam. Bizim umuman çağıramada yaşlıktan, sacıktan, yaşlılığına gruppadan başlayalar edip korkutup baskın aşağına koy eskerliğe tayinlap veriyorlar. Nesi de ediklerdi. Kuzlukta eskerlikte bolan oğlanlar köpsüğüne yararsız hasta olup gelyendirler. Aşağıdan köprücü işlerini ok. Yani o yarı bir yarı yuğuk, gencik içegelerinde yara olup gelenler var. Niyemeden bir tane yok. Yine Harbi Ministerliği bizde bir sürü minister var. Yani şu kurumalar işlerini oğlum olur ba. Niyem için devletin hazinan büdjetine hazinan adına hasabından büdjetine pul yatırılar oğlum. 70. yıllardan kalan porsap çürek giden etidir ya eskerlere. O porsak giden onu koyduk 2 yedek 3 yedek kaynadıp döküp pişiriyen amolun iyer yağlak derliye. Ondan sonra o aşkağıdanı içerilerine her şey keseller emele getiriyor. Eskerlikten gelen sonra seher meherdi yaşayadı ölüp gidi oturur. Eskerleri urmak sonra düşünüyorlar yine eskere gitmeyen kes şugurun yayradı genler hem oğlanla erkek oğlanla arasında. Eskere gidip taya giymedik erkek derler diye. Onu eğer taya giydin deyip aytsana onu sen kazor oluyor. Şu şertleri koyuyorlar şu şerti boynunu
kabul olýan da, kabul edip gitýän. Men taýa giydim diýmek, men erkek. Şo nemeni ornaşdyrýarlar beýnine. Eskerlik näme üçin ine asuda asmanymız, harahat, gülýaly ýurdumuz var diýip däle kakyp berler, dilinden düşürmän. Näme üçin parahat ýurtda asmanyňam asuda bolsa, näme üçin biziň eskerlerimiz o taýdan maýyp müçrek bolup gelýär ýa ölüp gelýär. Urşýoga parahat ýurtda oturlar. Bizim bir goňşymyz bardy. Şol eskerlikde taýagyp kellesine kellesi ütkak gelir şu çağa. Öýlenýän bilmediğini maskara urup bilini bir ýerde işläp bili durşuna kelle işlänok invalid. Şu ejesi kakasy ölýän çakarjy enesi bilen atasy şonu köçeden ýygnaýardylar. Biziň eskerlerimiziň umumy ýaşlarymyzyň hiç kili gadyr gymmaty ýok. Degerem ýok. Esker diýeniň bir tälim öwrenmeli, şolara trenerovkalar geçirmeli, güýçlü bolmaly, olar iň gowy zatlar bilen beslenmeli, eskerlenmeli. Olar ýarym garny aç, ýarym garny dok. Eskerlik eden olar bark balnitsalarda hapa tüterýärler. Köçe süpürüp ýöreni haýsy, daýhançylyk edip palta ýuwup ýöreni haýsy. Olar hiç kili bir tälim alan owa. Mysal üçin ine bir ýagy çözdi da Türkmenistana. Biziň eskerlerimiziň duran ýeri heme urup taýan aşagyna gorka getdiler, ruhuny öldürdüler. Hemem açlykdan iç organlary ziýan gören ýarym invalid erkeklerimiz bar. Olar watan goramana, hoçalygyny goramana okuyupdy, däl edip ýetişdirýärler soňunda. Ine eskerlerimiziň ýagdaýy şon ýaly. Ýa-da ine şu häzir mine TikTok'larda goýup berler, ýa tanış bilişler aýtýarlar. Eskerden maýyp bolup gelen, ölüp gelen, sen urşa giden o eskerler. Biz ine bir ine hökümünde çağalarymyzy iýermäne gorkýas dagdy bolduk. Eskere gitýär, näme üçin türkmen sadaka berýändir. Gidip barýaka bir sadaka berýär. Ýoguny men özüm şon ýaly karda ýerip sadaka berdim, edilýärmişdik. Indi düşünüp oturun şu zatlary. Ondan gelen soňam ýene bir mar sadaka berýär. Sagaman ölmän geldi. Çağatynyň sudury öýüne gelse kaýyl bolýan atylar. Men bir el hökümünde çağıramyň Türkmenistanyň esker bolmagyna garşy men. Şu wagtlyk şunu aýdaýyn. Soň ýene söz alar. Eme diýere şeýde nazar şeýday diýemi, täze janym çykýan watan üçin ýa-da goşgysyna täze janym çykýança döwürmenen beýler diýip biziň Leýlamyz bardy. Bak näme täze Türkmenistany gurýançam izime döwürmenem hiç ýere diýip gepi çy hakan ýaldyrdy üçin mene çy. Laçyn hanım buyurun başlayalım. Sağ olun. Salam kardeşler, yurttaşlar. Hayırlı akşamlar. Bu eskerlik degen aslında noga gerek? Nogu maksat nogu bu eskerlikke alıp getişni? Men şuna düşünümen da sağlam bagalany eskerlikke alıp gitediler. Doktordan ötürediler. Bir 10-15 kere. Doktordan ötürüp gitediler. Gegende nigodin bolup gelediler. Maksatı ne o çağalanı onu ettirip bagalany eskerlikke gitmek. Gelecekte yurtumuzu korap bile doğun uruş başlansa yine İran'da uruş başlandı birden. Ukrayna'da uruş başlandı ana. Rusya'da uruş başlandı. Şundin tasadüfen şundin zat bolup kalsa yurtumuzda şu yurtumuzu koramak için halkımızı koramak için de eskerlikke aladılar.
dep düşünemem ben. Aslında maksat şu. 2 yıl ona ne etediler? Tayarlık görediler. Onuşunu çağalarını yetiştirediler. Sağlam etip, korkmaydı onu etip, yeniden nişetip, niçik kural yaraqlarını atıp biledi onu etip yetiştirmeli aslında. Lekin bulanı etedi onun işleri niçik? Ya sağlam bağala baradı, gelişine mayıp bolup kaytadı. Ya ölüp kaytadı. Bizani bir epkemni klastaşı bir konuşumuz şunu bir gene yalğız balası var edi. 4 kızın arasında. Şu balanın armiyaga ekittiler 4 ayın içinde ölüsü geldi. Ya balanı. Sebep ne o? Sağlamadı o bala. Neç gündü bolup ölüsü geldi onu. Kim sorap biledi şunu? Kimden soramalı? Kime savol bermeli, kime cevap vermeli? Kim cevap vermeli şu zatlara? Ana hiç kim sorap bilmedi şu çağanı, nişetip öldü, ne oldu dep. Olsun bunu enesini koluna hat beripdilermi? Ne eğer de seni çağın erkek oğlun bolsa izinden armiyaga gitmeydi şu. Indi artık gitmeydi degen ne bolupdu. Koluna hat beripdiler. Ana şundan gepler. Hazır yine eskerlerimiz eskerlike gitedi. Görsen yağılanı ayakında bir ya Nikolay'ını dövründen kalan Gerzova'ya dikni giydirip verediler. Eğer 42 giyedon bolsalar 45 verediler şu balaga. Bu ne ayakıdan onu içinde ya lunkıldap yürüp üstülerini yara etip taşıydı. Ökçelerini yara etip taşıydı. Bağala ayaktan mayıp boladı ana. O zarazenya bolup, irin bolup ketkenini aytmışlarmı? Ben şundin bağalanı gördüm. Mağarada Vayenni Garadok mu? Anşörde, kullukta. İrin akı birdi ya bağalanı ayakından. Ne için desem en şundiçi boldu dep ayttılar. Ullu boldu ayakma edik. Ofisierimiz dimi özlerinden uluraq serjantı mı, merjantı mı şula şundiçi edikni berip bulanı edikini aladı eken bargan vaqtındağı. Osun giydirgen giyimini görsengizle ne rengi ba, ne rahtı ba. Bir gene o ne ötürediler ki bula bargan vaqtında ne oktadılar ki giyimin. Anı şu vaqtında bir azgana normal bir giyim berediler çağalara. Prisyaga. Prisyagasında olsun derri onu prisyaga kutargandan almaşlap çıkadılar yanaldaştan. O qarab yatkan zatlarını giyip çıkadılar. Bezmeken deysen daha xullas bezmeken deysen onu üstündeyi zatlarını. Kanı eskerlere hürmeti şu mu bizəni dövlətni? Ondan son bulanı yiyim içimini aytınla. Yana Melike ablamız aytıp öttü şunu. Yiyim içimi çağalanın aşkazanını döşü beredi. Gelip bulamık beredi, bulamık, botka donguzlara berediler ki, vırk etip kaynatıp yağı neyini, buğdayını mı, buğday yarmalarını mı, bir zatlarını kaynatıp berediler, içinde arpadan boladı mı, şimdi zatlarını berediler bargan bağalara. Kanı, bu eskerlere, yurtumuzu koruyduğun eskerlere, hürmeti ne boladı o eskerlere devletimizi hürmeti bu mu? Eskerlerimiz sizzetli olmalı, hürmetli olmalı. Vatan paspanı olmalı ola.
gelecekte yurtumuzu koruduğun, halkımızı koruduğun mert yigit bolup yetişmeli. Şunun için barmalı askerlikке aslında. Lekin bular askerlikке aladılar, daha sağlam bağlarını keseletip berediler, öldürüp berediler, ruhunu çürüp taşıydılar. Korkaduğum bot geledi bağalak. Ya ruhunu belen tutup, ruhunu kayta öldürüp berediler. Buna kim sebepçi? Ne sebepten şunu diyetediler? Bize ata-ana bolup şu çakalarımızı bu için yetiştirilmez ku. Birini ayakın teyinde ölsün dep, ya bir aç ölsün dep bize onun için yetiştirip askerlikке berilmez ku. Bize çakalarımızı yigit bolup, mert yigit bolup yetişkelsin dep beremiz askerlikке. Lekin bizani askerlerimiz hem kadri yok, halkımız hem kadri yok. Bu kaça neçe olacak? Bize taza Türkmenistan'ı kursak, mındaki yağday bolmalı emas hiç kaçan. Askerlik edem 20 yaştan son, 22 yaştan son alınmalı. Hazırgı din 18 yaşa dolup dolmayın yügürtürüp gitmeli emas. Bize şundi yetiştirmelimiz çakalarımızı. Gelecekte yurtumuzunu koruduğun bolmalı. Halkımızı koruduğun bolup yetişmeli. Ruhu belent bolup yetişmeli. Taza Türkmenistan'da. Bulanıkin dünyağı eski müskü zaplada koymalı emas. Koymaydı Taza Türkmenistan çağalarımızı. Mert, oğuz yigit etip yetiştiremiz. Ana şuna söz beremem ben. Sağ olun söz bergeniz için. Leyla Hanım arkayın bol. Täze Türkmenistan'da halkıma täzeden hayat verecek, täzeden durmuş verecek deyip Hayat Hanım elini kaldırıp oturuyor. Buyurun Hayat Hanım başısına. Sağ olun. Bugün eskerlik Türkmenin iň agyrly, wawwaly bir problemalarynyň biri. Hani ol ýerde edilýän wagşylyklar hakyky bir tragediýadyr. Bir ýurdun goşuny, bir milletiň ýurdun galkany bolmalydyr, paçygaty däl. Indi şu wagt nemede otursa eskerlikde biziň ýaş ýigitlerimiziň fiziki ve ruhu taýdan maýyp edilýänligi barada gurrun edýäs-de. Indi şükürde nemäni aýtyp geçesim gelýär. Şina aslında ýalamaşadan değil, dedawşina bu bir mehanizmdir. 10 ýyllaryň içinde düzülen, oturdulan bir mehanizmdir, bir zorluk mehanizmidir. Indi şu dedawşina barada bu asly biziň türkmeniň köküne ýat bir zatdyr. Bu bize Sovetlerden galan bir mirasdyr. Düşerde bir dedawşina barada bir söz aýtyp geçesim gelýär-de, dedawşina nädip dörekdir. Munyň iki versiýasy bar da dedawşinanyň. 60-njy ýyllarda, ene 60-67-nji ýyllarda gulluga alan wagtlary urşda kän erkeklerimiz wepat bolýar we gulluga adam yetmeýär. Ondan soň bular türmeden ogurluk eden, mınyanak neme birini uron, şonyanak administrativ bir nemeleri türmede oturallary
alıp gulluğa çağırıp urayalar adam yetmän üçin. Bir ikinciden 53-nji ýylda Stalin ölen soň amnistiýa berilýär. Amnistiýada şol nemeden geleller, gulakdan dönüp geleller, türmelerden gelelleri neme hökmünde diýerler. Bir terbiýeleme hökmünde diýip bularyň gulluga alyp uraýarlar we bular türmedäki o mehanizm, ol gulaklardaky mehanizm bardyr, hem bütün dünýä bilýändir. Sovet Soýuzynyň gulagyny, türmelerini, o ýerdäki mehanizm, o zorluk mehanizmi getirilip gullugyň içine oturdurýandyr. Ýa-da demek bu bir hierarhiýadyr. Meselem ýokardakylar öňküler gelen aşakkydakylaryny urýandyrlar. Meselem başdaky baram duh, ondan soň maladoy, dembil, neme, det diýen nemeler oturdurýar-da. Narrativler oturdurýar. Ondan soň we şo ýerde bolan zatlary aýtmak aýtmaly däldir. Kazyol bolýansyň, o zatlary aýtsaň we häli bugüne dowam edip gelýär o narrativler we öňkü gulluk ederler, aşakkylary urmak, her hili zorlugy etmek, ýani köp halatlarda ölüme eltýän hadisalara getirýär-da neme. We biziňki sözde garaşsyzlyk alandan soňam bizde bir täze harby doktrinasy düzülmedi, gurulmady we dolayısıyla şol bir sistema, şol jedawşina sistemasy häle bugün biziň hem nememizde gullukda dowam etýär. Nemede düzgün tertiplerdi, gorkynyň üstüne gurulan gulluk eskerlik dowam etýär. Yani eskerlik diýmek isteýän ama gulluk diýmek hakyky bolarmy diýen, dogrudan bir gul taýarlanýan ýerde, gulluk edilýän, gul bolmany öwredilýän bir ýer hökmünde, ýani gulluk diýip dogry goýupdyrlar aslynda munyň adyny. Bugün biziň nemede gullukda harby tälim öwredilýän däldir. Biziň bugün ýigitlerimizi işgär hökmünde ullanýandyrlar, hiç kili harby tälim öwredilýän däldir. Komandirleriň, harbiýalaryň stresini, agresiýalaryny gidermek üçin any bir boks guruşasy bolýandyr, beýdip gaharyň gelen wagty uranmagyň ýa boks bilen nemeden meşgullanan wagtyň urýan guruşan. Edil şo guruşaýany ullanýandyr biziň bu türkmeniyetlerimiz. Üstüne bular ajam saklanýandyr, hapasu we medisina kömegi gaty agyr halat bolaýmasa hiç berilýän däldir. Türkmenistanda statistika ýokdur. Muny bütün dünýä bilýändir, statistikanyň ýoklugyny. Şonuň üçin biz muny nähili bilýät mesele. Ine alsak, gulluga giden wagty ýigitlerimiz dom bolajak, daýawja ýigitler 2 ýyldan soň ýygyna gaýtyp gelen wagtlary hor, ketel bolup gelýärler. Hiç bir gulluga giden ýigidiň dogry bir nemede öňkü iýerilen halatynda gelýän däldir. Meselem meniň daş töweregimde görelleriň ýa aşgadan agyrýandyr, ýa gulbur tarap gulagy eşitýän däldir, gatyrak urulma sebäpli. Ýa burnu döwükdir, dem alyp bilýän däldir. Ýa nemesi psihik ýagdaýlary erbet ýagdaýda gelýändir. Bilýän tanaýan bir sany ogluny tanaýan, şadyan, şele bir merhametli gowa oglan 2 ýyldan soň ýanky ogluny men tana bilmedim. Agresiv, manyň şiddetli, bir dogalarynyň üstüne bir eli taýakly, üstüne çöwjap duran biri bolup geldi ýanky ýigit. Ne derecede 2 ýylyň içinde böyle bir insany ne derecede değiştirip bilýän bir zorluk mehanizmi gurulan. Tananmajak bir derecede ýigitleri getirýärler. Serinin fiziki ve psihiki taýdan maýyp bolup gelýärler oglanlar. Ve muny hiç kim inkar edip bilmeýär. Hiç kim. Muny millet hem bilýär, muny bütün dünýä da bilýär. İnkar edip bilýän bolsa, bar bolýan bolsa çyksyn aýtsyn. TikTok'u görün. Näçe sany o nemede gullukda öldürilip gelinen oglalaryň nemelerini goýup otyrlar.
Hı? Yani bu gullukda edilýän işler gaty bagşylyktır we ýoldaş garbylar bul sizin bul urýan ýigitleriňiz, sizin bu şiddet etýän ýigitleriňiz, aş saklayan, psihiki taýdan fiziki taýdan maýyp etýän ýigitleriňiz bu ertir ata bolmaly. Milletiň dowamlylygyny taglamaly, ýurdu ýöretmeli ýigitlerdir. Bular fiziki we psihiki taýdan dowup maýyp etýäňde bu edilýän zatlar jenaýetdir. Adamyň janyna, mertebesine, fiziki bütünlügüne kast etmek, gynamalar, kemsidici çemeleşmeler bu jenaýetdir. Bu halkara borçnamalaryň gödek bozmakdyr. Ondan beter bu öz özüňi genosid etmekdir. Sebäbi 18-20 ýaşyndaky ýigitler ýurduň bir genofondudyr. Bulary maýyp etmek ýüreg, bu bir ýurdu maýyp etmek diýmekdir. Bir milletiň soňuny getirmek diýmekdir. Bu öz özüňe, öz milletiňe edilen bir genosiddir. Ýoldaş garbylar. Biz ada düşüneňizokmy? Ruhu taýdan döwülen, mertebesi peseltilen biziň ýaş adamlarymyz, ýaş ýigitlerimiz sagdyn bir jemgyýet gurup bilerlermi? Siz sagdyn bir jemgyýet gurmanyň bir duşmanlarymysyňyz? Siz bu milletiň başyna gelen bir duşmanlarymysyňyz? Yani bul gurulan bu bir zorluk mehanizmasyna bir dur diýme wagty geldimi kadiýen? Hem bul garaşsyzlyk, sözde garaşsyzlyk alındy diýdi welin. Hala 35 ýyl geçdi, hala bu zorluk dowam edýär. Hala bugün dowam edip gelýär. Yani bu sistema nemeniň hani goşadyrnak içinde ýurduň başynda otururlar diýmek hiç nemesinde ýok. Ütgetmek hiç niyetinde de ýok. Muny millet bolup biz özümiz muňa dur diýip özümiz ütgetmesek, ýok etmesek bu mehanizmi. Muny eziz halkam hiç kim edebilmeýär muny. Biz öz özümiz etmeli bolýas we şunu diýjek bolýan, ýoldaş harbiýlara ýüzlenýän, siz oýlaýansyňyz, ene urarys, deperiz, hiçat bolmaz, sebäbi siz bu urulan, bu kellesi zeper ýeten, gapyrgalary döwülen, burulary döwülen, aýaklary ýanky şikest gören, her ýerine fiziki taýdan şikest berers, bu hiçat bolmaz sebäbi bul medisina raportlarynyň içine girmez. Giraýan ýagdaýynda da bir ýerde ýykyldy, bir ýerde öýtdi diýip ýazarsy diýip oýlaýaňyz welin, bu geçmez, mundan soň bu geçmez. Sebäbini düşündireýinmi? Sebäbi biziň häzirki wagtdaky tehnologiýalar bilen anyklamak gaty aňsatdyr bu zatlary. 3D kompýuterni tomografiýalar arkaly synkoň haýsy burçdan nähili güýç bilen ve näme bilen, ökçe bilen uruldymy, yumruk bilen uruldymy, ayak bilen depildimi, näme bilen urulandygyny 95% anyklap bolýar. Tehnologiýa ösküp barýar. MRT bilen bedendäki urulan ýigitleriň bedendäki göýekleri gideni bilen hamonyň bu beyindäki dokulardaky zedelenmeleri ýyllar geçýän üstünden anyklamak gaty aňsatdyr. Munyň üstüne sizin garşyňyzda siz bir oglany, 10 oglany, 100 oglany uraňyzda müňlerçe ýigitleri maýyp edip oturýarsyňyz we bu müňlerçe ýigitler ertir sizin garşyňyzda aýyplama bilen müňlerçe aýyplama bilen sizin garşyňyzda dur ütgän wagtda garşyňyzda aýyplama bilen çykan wagtda siz muny nädip inkar etjek bolýaňyz? Muny bir oýlanyp görýäňizmi? Şurada bir yüzlenme desin gelýär. Ya da muňa bir soň berersiňiz, ýoldaş harbiýlar. Hani özüne iki goşadyrnak içinde döwlet diýip oturarlar. Muňa ya bir soň bermeli bolarsyňyz, ya da muny biz eneler,
bu çağaları size maip etmek üçün, size bunu kim hak berýär de? Bir enenin äpelep töpelep sipalamaga dözmedik çağalaryny sizin maip etmäge eden etdiliňizi kim size bana hak berýär? Siz bu hakkı nereden alýaňyz? Hı? Nereden alýaňyz bu hakkı? Bir milletin geljegini ýok hakkı siz nereden ve kimden alýaňyz? Meni bu gyzyklandyrýar. 5 gün eneler näçe çağalary ölen eneler, bagry ýanyp duran, çağalary maýyp bolup gelen eneler, ruhy daýdan bozup gelen eneler ve şu eskerlige gotaryp gelen ýigitlerimiz. Size bir haýyşym bardyr. Bugün sosial media diýen zat bardyr. Bugün sizi gullukda kim uran bolsa, madem bu ýanyk dowam etjek bolsa, häle biziň bu ýigitlerimiz, ogullarymız, dogullarymız, agalarymız öljek bolsa, maýyp boljak bolsa, onda muňa biz özümiz direnç görkezmetek bolmaýar. Bugün gullukda gulluk etip gelen oglanlar kim sizi urupdyr? Şahsyňyzyň nomeri näçe? Size uranyň wezipesi kim? Ady, familiýasy kim? Anonim bir şekilde orta çıkarmaly bolar bulary. İzolasiýada saklanýar. Bizim gulluk izolasiýadadyr. Haçanda bu izolasiýany ýokary çıkaryp, orta çıkaryp, aýdynlyga çıkaryp, gündeme getiren wagtyň bu zadyň soňuna gelip bolýandyr. Ve munyň anonim bir şekilde biziň nämemize goýberip bilersiňiz. Biziň komitete goýberip bilersiňiz. Ýa-da TikToklarda bularyň adyny çıkarmaly bolar. Bu gidiş bolsa. Ama bir ýerde dur diýmeldir we onuň wagty gelendir. Sag bolun. Men maňa da söz beriň. Merdan men öňünden bir saňa ýaňa goşmaça goşjakdym da maňa bir söz berseňiz. Ben şu nemede Bekrewanyň içinde Bayanly Garadok bar, şoň bir nemesinde gassinsasy ýöne şonu kwartira beripdirler. Men şonu şu ýerde ýaşadym. Ýoldaşym şu ýerde bir segerçek bolup işledi de. Şonda daha şuwda 2 tane oglan men öýe aldım. Öýe almadym da gidip berlerdi. Oson onuň muny berýedim. Oson eşiklerim bir ýuwaýyn diýdi. Ýaqyn bara eşigini men özüm ýuwup bereýin diýdim. Mümkin näl şonuň tikiniň uğrunda ak sirke gıcır dolaý. Ak sirke birem ak bit. Ben bu bolmaz diýdim. Ýuwardan soň mara biziň öýümizin içini bit alyp gitdi. Bilmedim men wara. Onu aldım. Çağalarımın saçını çelli bitlerdi. Çağalarımın saçını sıyırıp ayırdım. Çöplep alır ya der. Mümkün değil. Ondan sonra son var ya şeyle ütük görüyorsun ya. Çıtırır edip yankı bitler, sirkeler yanıya da yan katlıyor. Yani bizim eskerlerimiz şöyle yadaydı yaşıyor. Şöyle onlar bile oturup gepleşip oturana soradım. Neymi yiyecek, içecek. Şöyle men öyle pişen nahardan iyidiriyordum onları. Şonda soranımda kakadılıp baklajan var ya baklajan niyetimizde. Şonu kakat koyuyon ekeller, şonu olum kurçukluyadır onun yerinde, şonu çorbe etip veriyen ekeller. Kurçuğun ne diýeniz diýse, üflep diýdi, çemçamet bilen şey iteklep suwuny içýäs diýdi. O näýli olur, acı bolmaýarmy diýdi, acı bolýar nämetçe diýdi, içinde soğan var, birazcık ýağ var diýe. Şoň tagam üçin diýen aç gezmezlik diýip şey diýene biziň etkerlerimiz şey diýip ýaşaýar. Ondan şu oglalaryň kirpiginiň düýbinden bit düşüpdir. Ak bit gözüni şeýle okulaya gözü ýöne gyzaryp durda gözüň diýdim ýokarsy çyşypdyr men bir göreýin de gözüňde näme bar diýsem ak bit şu her kirpigiň düýbine sinip ýatýar. Ondan soň iğne bilen aldım şey diýip ve şu küçücük bitin götünden şöyle sokup çekip alıp şu şey öldürüyen şırt kirpiklerini aşağı kirpiklerini alıp verdim. Yandaki oğlanda yok şu bir oğlanda var ekinde şu. Ondan başka neçe tane eskerlerde vardır bilen onu. Gelece deydi sen bildin bunu deydi.
Ondan sonra dedim sıcak su bilen, sabun bilen dedim köpürdük nemelerini yu, mikrop düşüp ringlemesin dedim de. Ne bizim eskerlerimiz şehit bir yaşıyor. Bir Aşgabat'ta nemeler vardır. O nolikler oluyor ya yolda duruyor. Gayi mi ne trafik polisleri. Yani şonda eskerlik ediyen oğlanlar hükmen pul kazanmalı şu yerde durup sonra onun afiserleri elinden alıyor. Pay koyup çıkıyorlar. Akşama kadar şolar geçen maşindan tutup pul alıyorlar. Ondan sonra onun afiserler alıyor. Birem elbeden berenne de karamıyor. Şu eskerin saldatını, eskerin jübilerini çıkardıp çorabının içine çelli bağır diye. Sen pul giyden olayma şu yerde diye. Yine bunu ben gözüm bilen gördüm. Bir oğlanın maşin kalktı şu yerde. Edil Bekir'e ve Uğurliyen yerinde. Maşin kalktı, oğlan mağara şeyde 2 metre yere zıngılıp gidip geri düştü. Onun ne oldu ki deyip şu yerde bir kabine var. Onu sürüp saldılar. Geçirdiler 2 tane esker. Geçirdiler da aynı arkadaşları. Anırdan afiseri geldi. Bir yerden çıkan yalı geldi. Belki de karavula oturuyordur. Kim biliyor. Ne olur ki içinde sol oğlan def urup yatıyor, oğlan bilenak, ne oğlan bilenak çavalap yatıyor. Maşin kalktı onu var. Ondan sonra çavalanıp yatıyor. O da bir eceni deyip ecesine söğünüp, bacısına söğünüp, eyle bir uruya esker var. Heyvayda onu deyip yankı ayarlar kıyıgırdı. O çağın maşin kalktı sen ne ediyorsun deyip de. Yok maşin bilkan adam hiç adam olanak der bir yerden gayı geldi. Oğlanın özünü günahkar etti. Şeydi ben bir gün geçenden sonra yine eskerlerden soradım. Ben de şu yerde oğlan maşin kalktı. Diysem hava Marın neresinden neydi? Mar'dan da gara sol oğlan. Oğlan neydi? Hiç adı bilen aktıydı. O zaman öyüne verdiler diye bir şeydi. Yine bizim eskerlerden. Şunu eskerleri kurçukunakar iyidirmen, bitletmen, şunu geçiştirse, şu kulluğu kutoruk gelenden sonra şular tayarcak senin vatanın koruyanlar oluyor. Abi başına bir iş gelse eskerler var deyip oturmaya. Şulurum çıkıyor. Yine şu tayarcak seni yem eskerlikte onu tayarladın. Uruş talimini öğrendin. O hem özüne yigitlerin bitlep yatir. Burçukuluna hırıya, kesel bir yerini maşin kakıyor. Yöne ne mi diye? Bizi Ors koruyor diye. Ors halen bizi koruyor. Taliban'dan halen bizi Ors koruyor diye. Esas yerlerinde de Ors hakimlik sürüyor. Bizim eskerlerimizin Ors'tan neresi, şu alkaşlardan neresi kim? Şuları yetiştirirseniz el yetmez yigitlerimiz var bizim. Berdan Bey buyurun. Köp karıştırdım sizi. Sağ olun. Şimdi adinde her kim cevaplarını tamamla ve sen bunu yankı Hayat Hanım'ın aydan sözüne Hatta yerlik saytılar, onu eneler çağırdılar. Söz harekatın devamında güçlendirmek için yine bir aday noktada sonuçta. O siz eneler şiyadayı ozgaymısanız atalara koklu metriklerle oturuversin olurdun, gerek yok. Çökesi yüreğimel oldular var, ozgaymel oldu. Ya olur ne için koklu metrik ya, şol nemeden geçikeller olur. Şol harekatın ya da şol zorluğun içinden geçikeller şol sonun abi düzgün bolmalı kalıyor. Ama şol için koklu metriklerle oturuyor. Eneler olsa duyuyorsunuz söylen enelik danı bilen hareketlere karşı duruyorlar. Şu an eneler devam etmeli bu hareketi. Atalar oturuversin. Doğru mu hadi? Doğru iyi gerek tabi. Öyle sağ olun. Söz alacağınız var mı? Onda cemleyelim mi? Kardeşler. O Cemla'yelin bakalım. Eneler atalar. Oğlun çağalarımızı bunları yalığın imitine hem zatından soran eskerlerinizi, yiğitlerinizi, çağalarınızı ezdirmeyin. Biz dışarıdan bizi korumağa esker Rusiyadan yeni bir yerden bizi karışmalı değil.
biz özümüzün yiğitlerimizi yetiştirmeli, goramaly, el üstünde tutmaly. Olur bizim goragçylarymız. Biz şolar var bolandan soň biz arkaýyn yetmeli, arkaýyn turmaly, arkaýyn gezmeli, bizi esker diýmeli. Bite boğmaly däl. Sağ olun. Onda şuwunlukça jemleýäs. Oğuz iyili esen bolsun. Merdan Bey senden kopya çekin. Sağ olun.